Salam. Salam. İlkinci duşuk hiç kim yadından çıkmıyor. Yönü şol birinci duşumuz her kimde herkiyle koyuyor. Sebebi hem oğullar mengle işte. Mesela romantik oğullar oluyor, iyi biraz karavol, balamud oğullar oluyor. Romantik oğullarda mesela için Salam. Salam. Başlarsınız da azıcık icaralım. Yan vakaletiniz ha? Balamud olanlarım ne mi? Kakabişno. Enedim ben. Salam. Salam. Neye vakalettin lan? Oğlum bu coş koyaydım. Siz neymiş bile meşgul oluyorsunuz? Göderlik salonumma. Böyle katı benim. Siz de gözlerlik salonu Hasan koyuyorsun kedi. İne şeyle olmadı. Neymiş bile meşgul oluyorsun? Göderlik salonumma. Salon? Sağ ol. Ana senin ya oğudağıyla salon gerek ha oğlum. Siz sevgi meselesinde ne fikir ediyorsunuz? Sevgi anlayalım mı? Yok, nanamak. Sevgi anlayalım bak. Yani bir fikrimce sevgi hakikaten bağlı. Sevgi yok oğlum. Sevgi dene lor sakızım nakleyken. Ne var oğlum? Böyle başka yok. Sizdir beydayman o. Elmede ama kafe barlarına birinci oşur oğlanın özü birinci hareket etmeli. Yo, söyleyen. Sağ olun. Sağ olun. Ben söyleyen. Gentleman. Hemiş oğlanlar söylemeli. Doğru malayım. Ne mi? Tamam. Allah'ım. Ya bunu söyledim. Bana çok taşıyor. Ya, evet. Eledim. o bana diyor. Ne emir giden maşın ben. Maşinim var. İşte ben yok var ha. Yine hep fikir ediyorlar. İki imrenli durmuş kurt bilirsin mi? Bağışlan beni halamadım. Ay havada kurt bilir. Neme biz görüştük, görüştük. Mene sen haladım. Madem Hava. ne fikirlerini en az. Bir kuş taparlar kellendi aylap fikirlerini böyle. Yok ne ben değil de karışmak olmayla sabah diyelim de ne derler beni yok sana. Hava. Yürü bunu. Ne gerçekten de oğlan abi. Canım benim iyi olardım var ha. Bunu söyle ya. Balabarikte, çok değil. Balabarikte, tanfın gelirsen. Balabarikte. Beni yıkıp bilen o. Beni yıkıp. Cemilu. Beni yıkıp bolun o. Yıkıp bolun. Damarıma minçede. Tutup bilen o kıyıncalı. Gözlerim benimle taşla vurup kıyıncalı. Well, it was back in 1849 at the Springfield Golden Nugget Mine.
Oo, qovmi? Qovma aqlım, iyi çuvat yerdingmi? Oğlanlar bilen şumada usulna ola. İyi sohbet etdim lan. Ha böyle işten çıkıp olsun. Taze ol. Selam aytja. Hemen salam qovma deylan. Ha. Aqlım seyret karaçı dünkü beren puluna sımkana aldım. Tuğulum, ne sivessin? Ha, sağ ol onu. 25 ultra çıkıptır da can ondan sonra 24'üm 25'i çaşak koyamam pul verey. Aqlım. Alo, ne internet dongdum. Yo şu trend etcek olman sana TikTok takı. Ya hakikaten dongdum. Dongunu okuyuşladım. Çalt bol 25'in pulunu uğrat. Kalkıp el yapar giteydi. Hoca kiminchi quruluşayla hayrat görüp yok çıkarsın. Yok bar gitsene hazır görse olur ya. Kalkıp kimdim? Hoca giyeceğin ahır görsün eti şuraya adam tutman şak geldin bu mu? Böyle sağır sen diyeceğim rahat görsen çaltırak git. Pek yarayın yaraydı. Çay çelöyde oturur. Yok la gün kana son görüşürse. Vay bolya halan git diyeceğim rahat görsen. Hoca senin giyeceğin ahır tutun tavuk. Turun hane. 2 günden beri ecemden hemen süydüm burnumdan getirdiniz yoptu baymatlar. Semirepsin cirin semirepsin deyip. Meni diyeta duduran olsanız size de pakoy yoğunlu gözünüzü dine diyet nahardan başka hiç tatlıya naştıracak yoptu baymatlar. Yok size 3 köşük resept. Men näme iýän olsam sizem öýüňizde şonu bişirip ýersiňiz bilet. Size de ruhsat berem ok götüňizi tüňçe ýaly edip ýatmaga. Sizem horlanyň meň bilen bile. Yok oňala kebillik. Maňa jije, pije, varyonny, kapçonny iýmegi gatagan etýän bolsaňyz sizem iýmersiňiz. Men näme bişirýän bolsam öýüňizde her gün akşam şo nahary bişirmeseňiz edil ganyňyz içerin. Heleyler. Aslında içinizi yakıp bilyen, pulumma iyiyen vitaminsizler sizem iyin deyip bolun yönüme. Şu matkı bolşum menem göwnüme yaranok. Oyun edýän canlı on. Siz isleseňiz iyin canlı on. Men birazajyk diyeta durmasam bolanok. Bundan oyun bolmaz kümem. Götüm dağın boçka bolup barya iyibip inni birazajyk kıvaçit maysa diýmesem, kümem bu göt alla başyny gitdi. Ine kümem şu resept konkretni diyet resepti diyetisyendan aldım. Karbonhidrat yok içinde. Değişim yağ, çalaca zeytin yağı bilen görürsünüz tağın bana özünüz etmek isterseniz edip bilersiniz. Razbor kavaşlalık içim dolup gitti. Kümem 2 günden beri şu begamot bilen urşyan men. Adam yağla aittim şu gara tüňçe. Dedim men bilen işin bolmasın dedim. Suratyňy maçladyp we Türkmenistana pazar edemden soň ýalvararsyň aýray diýip diýsem ýene gidişdi men bilen. Kümem tağıma 1.50 boyun var sen. Men 1.71 boyum bilen erkek bilen ayal maşgalan boyu güýjü deňelmez diýerler bolyn. Sağa güýjüm ýetjegine göwnüm ýetjäde. Bir şarpyk çarparyn bolyn, biram men uraryn seni, biram yer urar. Şula olanyň etdilmen ejesini küntüçülü owrup duran ýalak dagy. Agay goýma taby, öde madra roman ýazýar ýaltanman. Bilýärmi, men aýtjan, ses urada iň bolmanyna gelip kommentariýalara ýazyp durmada diýen urşasyň gelýän bolsa, menne intak dowulmadyk sözler we hem menden öwrenörsiň bir näçe söz diýsem, ýene kommentariýada ýazýar bu. İnşallah götüňe ýyldyrym çakardam 3 günläp ot sıçarsyň, ýopdy baymadyň. Pinguini. Agay biläýmedim da şu biziň erkeklemizde men ýylsara gönüşlen gemaroýlary çykýar. Men bulara näme etdim intägem düşünüp bilemok. Ýöne aslında düşünýän bir pikirim ma özümçe. Sebäp diýsen bular maňa sygyr sagdyryp bilmedi. 3 san çağany elime berip, yorunca yordurup bilmedi. Urup sögüp bilmedi, hapa sögünüp bilmedi. Size de doğru düşünýän kümem. Bu sözler dine içi yananın sözleri aslında maňa sögünýän erkekler. Şumat näme gaharym belýädiň bir gelinimiz ýazdy.
Berde yaşap ýören, öz halalca zähmeti bile işläp ýören bir gelincigimiň ýekece gyzy bar. Gyzy orta mekdebi gutorýa kümem. 18 ýaşynyň dolmagyna 3 ay bar. Ärinden aýrylşanyna da 15 ýyl bolýar. Äri çağadan bizar tağam narkomanmyşyn götveren, gyzymyz ýa Moskwa okuwa uğratmak üçin davernis gerek diýä bolyn. $300 uğratdy, $300 uğratsaň berjek diýär. Ondan men şonýalak kakalara, şonýalak erkeklere nädip hormat goýayn kümem. Öz dogran dogmasyna seredip bilmän ejesinden şoňa gidip diňe natarusa davernis vermeli. Şonu edip bilmeýän bir gaýrat kakalara men näme üçin uwajeniýe deýnay? Siz bize uwajeniýe etmeli. Sebäp diýsen köp maşgalada erkek heley bolup bular wadyra gitsin gyňaşdansyn o. Men nähinek erkeklere uwajeniýe edip hormat goýan. 10 san çagasy bolsun, 10-syny da ýokary bilim okudyp öýle işikli edýän erkeklere. Hiç kime el açtırman, urman, sökmen, gözünün oduny alman, çağalaryny ulandyp terbiýe berýän kakalara, ana şolara men hormat goýan. Siz kime ýok itiniz pisegin adyňyz ýok. Men üçin wapşe siz erkegem-de şonýalak erkekler ýene aşagyny çydýan sözüm mejlisten daşary. Utanman heleyleriniň puluna göz dikip ýören kançitalar. Heleyjikler, pahyrjikler bärde birinin götün süpürüp gazansın, olaram aňyrda gidip zajygaý dessin. Bolly, siz halis öwrenipsiňiz gelincikleňiziň gözüniň oduny almana. Men ýalak bir duşan bolsa siziň wadyra. Bir ýeriňizden gönü bançyk ýasardym men. Agyt biram bunýaly bidalagalar diňe dinden söz etýär, imansyzlar. Siz wadyra din agzyňyza aljak adam däl siz, köpüňiz. Yo şoňa da gaharym elýär. Bir alasamsyk çimoň berem ýazypdyr. Daşar ýurtlary gezjeňe ondan git mantişni alyp barpdyr. Mantişni näpir çöm berde? Çimo? Borla kümem öňümizde kepden 3-nji 4-nji gün doktor ýene Istanbul Nişantaşyndaky klinikimizde bolýar. Kimler randewu almak isleýän bolsa ýazyp bilersiňiz paka.